Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Azatlyk Radiosynyň habarçylary Garagum kanalynyň suwunyň çekilýändigini habar berdiler. Garagum kanaly Türkmenistanyň Lewap, Mar, Ahal we Balkan vilayatlaryny paýtagat Aşgabat ekrançylyk suwlary bilen üpjün edýär. Kanal dünýäde insan eli bilen ýasalan iň uzun derýalaryň biri bolup durýar. Azatlyk Radiosynyň habarçylaryna görä ekrançylyk suwlarynyň ýetmezçiligi Mar vilayatyny, Balkan vilayatynyň Bereket, Serdar we Mawtumly etraplaryna gowuçylaryň we gök bakça ekinleriniň ösüşine yaramaz täsir edýär. Gowuçylar we gök bakça ekinleri suwsuzlukdan saralýar diýip Azatlyk Radiosynyň habarçysy Balkan vilayatynyň Günorta Günnegor sebäplerinden habar berdi. Paýtaç käreneçleri suw ýetmezçiligi derarly gowuçylaryň wagtynyň gülläp başlanyny aýdýarlar. Habarçymyz bilen gurulmdaş bolan oba hojalyk hünärmenleri gowuçylaryň möhletiniň ak gulaşmagynyň hasylyň pes bolmagyna getirjekdigini aýdýarlar. Azatlyk Radiosynyň Mar vilayatyna habarçysy bilen gurulmdaş bolan käreneçler hem suw ýetmezçiligi sebäpli gowuçylaryň wagtynyň gül açanlygyny, köp ýerlerde gowuçylaryň suwsuzluk derarly gögörmänligini aýdýarlar. Kärenli ýerlerine suw ýetmezçiligi edýär. Ekrançylyk meýdanlaryna gowuçylar ýergülledi. Gowuçylaryň boý kiçi, göýdük. Köp ýerlere suw çykyp bilmedi. Şol sebäpden köp ýerlerde gowuçylar gögörmän galdy. Diýip marly käreneçler aýdýarlar. Uzuýnugy 1440 kilometr töwereg bolan Garagum kanaly öz göz başyny Amderýadan alyp gaýdýar. Kanal Lewap vilayatynyň başdaky şäherçesiniň çäginden ujalyp Mar, Ahal we Balkan vilayatyna çenli uzap gidýär. Garagum kanalynyň boýuna suw çekiji ulgamlar, nasoslar oturdylýar we kanalyň geçýän sebäplerindäki ilatly nokatlar bu nasoslar arkaly ekrançylyk suwlary bilen üpjün edilýär. Sovetler döwründe ilk başda Lenin kanaly adlandyrylan Garagum kanalynyň guruluşyna 1954-nji ýylda girişildi. Kanalyň guruluşy 1988-nji ýylda dolu tamamlandy. Garagum kanaly esasan Sovet häkimetleriniň sebitde paýta önümçiligini artdyrmak maksatnamalaryna gulluk etdi. Galberse de Sovet häkimetleri ilk başda Garagum kanaly arkaly Amderýany Hazar deňizi bilen sepleşdirmegi hem meýilleşdiripdirler. Ýöne bu meýilnama soňu bilen amala aşyrylmady. Garagum kanaly Aral deňiziniň gurumagyna getiren iň uly sebäpleriň hatyryna agdalýar. Dünýä türkmenläriniň bu san Türkmenistanyň oba hojalygy puwdagynyň suw ýetmezçiligi bilen bagly problemalaryna gönükdirýär. Gepleşigimizde ýazyjy we synçy Hudaýberdi Harly gatnaşdy. Hudaýberde Azatlyk Radiosynyň habarçylary ýerli daýhanlara salgylanyp Garagum kanalynyň suwunyň çekilýändigini habar berdiler. Bilişimiz ýaly Garagum kanaly Türkmenistanyň çäginiň epesli bölegini ekrançylyk ýerlerini suw bilen üpjün edýär. Siz Türkmenistana wagtyny Garagum kanalynyň baş sakasynyň ýerleşýän ýeri bolan baş sakar şäherçesine baryp görendiňizi aýtdyňyz. Ilk bilen Türkmenistanyň oba hojalygy puwdagyna Garagum kanalynyň ähmiýeti we onun geçmişi barada gysgaça maglumat beripler misiniz? Kanal haçan çekildi, esasan haýsy maksat bilen döredildi? Elbetde bir önemli mesele sebäbi edildi. Türkmenistan Respublikasynyň döredilişi ýaly Garagum kanalynyň döremegi Türkmenistanyň ykdysadyýety üçin ingen bir mesele. Ol ören ýokary döwlet ähmiýetli guruluşyk diýip hasap edýän şu seniň başda aýdyşyň ýaly öňden gelýärdi bu gurulum Amderýanyň suwuny Garagum çöline tarap attyrmak baradaky mesele baryp 20-nji ýyllardan berdi Kerbabaýewde şeýle setir bar. Amyny agdarsak kän hasyl önjek, Garagum çölü gulbara dönjek diýip 28-nji ýylda. Şondan bäri gelýän ideýa uruşdan soň şu mesele çynlyky girişdiler. İlki bilen Uzboy kanalyny çekmegi gözüňde tutdular. Ol kanal başy uzun eteginden başlanmalydy. Ýöne gatymy Uzboy derýasynyň uğru bilen gitmelidi. Ol kanaly gurmak ýeňil düşjekdi iqtisady taýdan. Şol kanaly gurmak üçin adamlarım cemlendiler. Egerde men iki sany fakty aýsam, bilýän zadym. Şol kanaly edil Russiýadaky Belamor kanal ýaly. Ol başda türmede oturan adamlaryň hasabyna gurmaly edipdirler. Ýagny türmedäkilerin iň arzan işçi güýçüniň hasabyna gurmaly edipdirler. Şol ýere türme basylanlar eltilipdir, koloniýa döredilipdir. Şol koloniýada bizim soňky uly ýazyjymyz halk ýazyjysy Berdinazar Hudaýnazarow bar eken. Hem bizim ýazyjymyz belli adam ol elbetde ýazyjylar birleşigine agzap bolmady. Bagşy Iklimov bar eken, bagşy agada gurrun berdi. Bir halta arpa ugurlap tutuldum, meni şol ýere eltdiler diýip soň
şol guruluşy galdyryldy. Uzboýdan akmaly kanal galdyryldy. Sebäbi ol ýerden kanal çekseň suw şarlyk şekilde akýar diýip hasap etdiler alimler. Ýagny pese akýar, pesden pese akýar. Onu önümçülük üçin, ekin meydanları üçin ulanmak kıyın bolýar diýip hasap etdiler. Soň häzirki Garawum kanalynyň geçýän ugry kesgitlenildi. Bir ören amatly ugur gaty bir peýdaly özüm häzirki döwreçenli kanal näçe kilometre bardy. Şol eltigem bökdönüşsiz gidip otur. Hatta gazanjykdan geçdi. Şonu da kanal bökdönüşsiz akyp dur. Şeýle bir ugur tapdylar. Şu kanalyň proyektini çeken adamlar öz döwründe Lenin bayragyna münasip boldular. Lenin bayragy SSR'däki iň ýokary bayrakdy. Ular ýaly belli inženerler şol bayraga münasip boldular. Şonuň üçin Garawum kanalynyň häzirki proyektinde, häzirki geçiş uğruna nähilidir bir sebäplik bar ýa-da başgarak bolmaly diýip aýtmak ören kıyın bolsa gerek. Şu ören oýlanşykly gurulan kanal. Gaty oýlanşykly hem ekrançylyk üçin, ekin meýdanlary üçin diýsen amatly usully çekilen kanal boldy. Buday berda, siz özleri gurulmuşlukda şol Garawum kanalynyň baş takasyna, başdaky şäherçesine baryp görenligiňizi aýtdyňyz. Şu arada şol bize suratlandyryp bilermisiňiz? Şu kanalyň görnüşi, nähili, giňligi, suwun gidişi, on kenary, on boýunlaky ekrançylyk ýerleri, şular barada bir gözüňizde canlandyrar ýa-da suratlandyryp berip bilermisiňiz bize? Elbette men başta kabar gördüm. Ol yer gaty bir giň yer, ören gowy tebigat taýdanam gaty bir gowy yer, gaty gelişikli yer. Sebäbi şol yerlerde şor ýok diýen ýaly. Sebäbi şol ýerde bir ekine ziýan berýän, meselem şal ekini ýaly ekini ekmek gadagan edilipdir. Suwun arasynda bolmak üçin. Başdakanyň özü Amy derýanyň çep kenaryna nähilidir bir Amy derýa sağa tarap öwürleýän ýerden başlanýar. Egerde başdakany galdyrsaň, onda bütün derýanyň suwu Garawum kanalyna gaýtjak. Şeýle bir amatly ýerden gurulypdyr şol başdaka. Ören amatly ýerden. Egerde biz özökleriň çeken kanallaryny ýatlasak, meselem Dostluk kanaly bar. Hojamadyň üstünden geçýän beýleki kanallar Amy derýadan suwy nasos bilen alýarlar. Ýagny teknik güýç bilen ýokary çykarýarlar. Şondan soň ol kanal bolup akýar. Garawum kanaly bolsa tebiği ýagdaýda akýar. Ne şeýle uly derýa, şeýle bir uly kanal, ondan zähmet pasiýologuna çenli, çölüň içinden bölek bolup gaýdýar. Köp ýerlerde köl şekilli, köp ýerlerde de gazylan kanal şekilli. Häzirki zähmet şäherçesinden soň ol kanal derejesine girýär. Kanal bolup akýar. Şoňa çelli derýäň bir şahasy hökmüne gelýär Hudaý berdi. Bir hem şol gödüňizde canlandyrsak, haýsy ýerleriň gurulny edýänligimiz barada. Şu wagt biz Türkmenistanyň kartasynyň iň günnägor çeti barada gurulny edýäs. Dogrymy? Bir hem şol Owganystana näme derejede ýakyn, şol Owganystan bir tarapda Özbegistan, beýlik tarapda Türkmenistan. Amderýanyň suwy Türkmenistan bilen Özbegistanyň arasyna serhetden ak geçe. Garawum kanaly şol Amderýadan göz başalyp gaýdýar. Türkmenistanyň günnägorundan günwatyryna çelni uzap gidýär. 1440 kilometr töwere uzunlukda insan eli bilen ýasalan derýa diýilýär. Elbette bu hakykatdan hem şeýle, ol başdaka barmak üçin Kerki şäherinden gitmeli. Ýagny şol yer, şol çek Kerki etrawyna degişli. Başdakanyň duran ýeri Amy derýanyň sağ kenaryda, çep kenaryda Türkmenistanyň çägi, Türkmenistanyň territoriýasy. Şonuň bilen birlikde çep kenardan sehel aňyrda Owganistan görünüp dur. Şol ýere Owganistanyň türkmenleri ýaşaýan bölegine Hamyap diýerler, türkmençeleşdirip Hamyap diýip aýdýarlar. Şol Hamyap görünýär. Şol ýerde de bir kadymy ýadygärlik bar. Mürze Depe diýip. Şol Mürze Depe çyksaň, hasam aýdym görünýär şol ýerden Owganistanyň jaýlary, ýagny palçykdan salynan jaýlar men görenim, men 90-njy ýyllarda gördüm, görünüp dur. Ine şol ýerden gaýdýar, şonuň bilen birlikde ol başda Garawum çölünde bolan, şol etraplarda bolan
köllörün üstünden gaýdýar. Ýagny ol kölden beýleki bir köle suw guýýar. Şol köller Amy derýanyň bulanşygyny alyp galýarlar, gyrmançasyny alyp galýarlar, dur suwuny öz üstünden geçirýärler. Ýene de bir bellemeli zat bar. Garun kanaly ähli ýerde ýeriň üstünden akýar. Ýagny ony Garun kanalyny giňeltmek ýa-da daraltmak mümkin. Diňe bir ýerde Marynyň häzirki bu kilwalar etrawynyň deňine, ýagny Mar şäheriniň Demirgazyk tarapyna jar geçýär. Şol jar derýanyň aşagyndan geçýär. Şol jar ýokurdan däldi, aşakdan geçýär şol jar. Ol jar ýyl ýyly gelen ýyly ol jardan suw akýar. Käbir ýyllarym akan ok suw az ol ýerde. Ol bir tebigatyň öz häsiýetine bagly. Şol jaryň akym uğruny kanalyň aşagyndan geçiripdirler. Men diýjek bolýanym şol ýerde kanal çäklenýär. Bir 100 metr ýa-da ondan uzagrak aralykda kanal çäklenýär. Kanal şol ýerde öz üstünden 120 kubmetr suw geçirýär diýip bilermenler aýtdylar. 1 sekundda. Şondan artyk suw geçirip bilmeýär. Şol hana, şol bölek şondan artyk suwy saklap bilmeýär. Ýöne galan ýerlerde ol adamyň eline ol şeýle gazylan ýöne bir iş elbetde beýle bir hil tarapdan gowy däl. 1964-nji ýylda Nikita Sergeyevich Khrushchev Türkmenistana geldi. SSR'ň şol wagtky iň ýokary ýolbaşçysy. Şol biziň ýanymyzdan, biziň owamyzyň üstünden geçip Garagum kanalyny görmäne gitdi. Şol ýerden baryp Garagum kanalyny gördü. Döwlet ýolbaşçysy. Şonda aýdyşlaryna görä Nikita Sergeyevich Khrushchev ýanyndaky bolan adamlara sögünüpdir, gargynypdir. Inni Garagum kanaly diýäniňiz şumydy? Ol çykarylan puly, edilen harjyny, ol ýere goýurylan tehnikany göz öňünde tutup bir düýpli ören bir kapital kanal görjek eken. Berk gyralar, berk daş bilen berkidilen, oňat bir hanaly bir kadaly akyp duran bir kanal görjek eken, üýtgeşik gowy kanal görjek eken. Ol ýerde bolsa suw ýöne bir şekilen tarp ýerden akyp ýatyr, bir ýerden akyp ýatyr da. Şeýle edilmegen soň bilen bir näçe ekologik ziýanlara getirdi, ýeriň şorlamagyna getirdi, ýer asty suwlaryň akmagynyň ýolundan ýöne Türkmenistan şol kanaly çekmek bilen ägirt uly ykdysady ösüş galandy. Şol kanal çekilýän döwürde Türkmen radiosy günortan owu hoşul kişiler üçin konsert bererdi hem gepleşik bererdi. Şondan da Türkmenistan 40.000 tonna paýta öndürmeli diýip çağırış ederdi. 40.000 ton üçin çağırış ederdi. Şol kanal geçilmädine eýen 400.000 tonna paýta diýdiler. Soňra ol artdyrylyp milyona ýetirildi. Häzirki döwürde hatda milyondan artyk tonna paýta öndürilýär diýär. Indi siz gözüňize getirip görüň. Türkmenistanyň ykdysadyýatyny, paýta senagatyny öňküsünden bir 10 esse, soňra 20 esse artdyrdy. Kanalyň boýuny ummasyz köp owalar döredi, şäherler döredi, etraplar döredi. Bütün millete yer boldy, mellek boldy, bütün millete rızgal boldy. Ägirt bir uly girdeji getirdi. Hormatly dinleyijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.